Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistan ahal teke atlaryny bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna goşmak baradaky teklip bilen UNESCO ýüz tutmagy planlaşdyrýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň 11-nji martdaky maglumatynda döwlet başlutany UNESCO arda berip ahal teke atlaryny bütün dünýä mirasynyň sanawyna goşdurmak boýunça teklibi öňe sürdi diýilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow anyna uny geçiren hökümet maslahatynda arasaganly ahal teke atlarynyň katalogyny döretmegi hem tawşyrdy. Bu kataloga atlaryň gadanan üstünlükleri gelip çıkışı ve beylik maglumatları girdiler. Prezidentin sözlerine göre bu katalog degişli halkara guramalarında hasaba aldırlar ve ol halkara derejesinde ikrar ediler. Şondan soň oňa hökmany ýagdaýda salgylanmaly bolar diýip Türkmen prezidenti aýdýar. Resmi maglumatda ahal teke atynyň Türkmenistanyň esasy simwoluny öwrilendi hemde onuň keşfiniň döwlet gerbinde we ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça şu ýylyň güýdünde Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň nyşanynda hem şekillendirilendigi bellenýär. Görnükli Türkmen atşynasy, Türkmen häkimetleriniň ýanamalary derarly daşary ýurtda ýaşaýan Gellik Härizow, Türkmenistanyň ahal teke bedewlerini UNESCO-nyň bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna goşmak baradaky planlarynyň gowudygyny, ýöne bu inisiatiwanyň ilki bilen ýanarda halkara ekspertler merkezi tarapyndan teklip edilendigini aýdýar. Bu teklip, alayık teklip yönü o teklip ilki bilen Yanardağ adlı halkara ekspert merkezinden teklip edilen biz çiçeğini yaptık 6 ay monoda yadığına düşen malta şonu yaptık. Atlan hemmetini bağırlamalı. Kanunun arasalarını hem UNESCO şol yüzlenmeli. Bütün dünya mirası deyip şonu almağını, şonu bellemegini, zayafkarını vermeli deyip yazdık. Deyip Türkmen atşynasy Gellik Härizow aýtdy. Ol häzirki wagt ahal teke atlarynyň tohumynyň beýleki atlaryň tohumy bilen garşdyrylýandygyny belläp, olar UNESCO-nyň sanawyna goşulsa, oňa halkara derejesinde üns beriljekdigini we öwreniljekdigini nytady. Sovet Soýuz döwrüne bir topar nesilleri gelip de onu İngiliz bilen garşdyrma diýilen ketel geldi. Ine şol tarapdan egerde UNESCO-da şol ýanky bütün dünýä mirasy diýip şonu kabul edilse, onu Türkmenistan şoň ahal teke atlan gorokhanasy hökmüne hasap edilmeli. Başga hiç ýyl tohum getirilmeliler. Ine şo tarapdan ol gowzat. Diýip atşynas Härizow belledi. Ýönol Türkmen häkimetleri bu teklip bilen ýüzlenseler-de halkara atçylyk assosiasiýalary muňa gollaw bermese, onuň amala aşmajakdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Halkara assosiasiýalar bilen diýeli. WATO diýip bütün dünýä ahal teke atçylyk assosiasiýasy bar. Hem Yanardağ adly halkara ahal teke merkezi var ýa-da ekspertler. Şolar bilen bilelikde şu mesele çözülüp, howa hemme de dogry bağlanypdyr, edilipdir, inni kabul etmege bilen şoň taraptar diýilmese, halkara derejede o zatlara hiç kim garamadam, hiç kim kabul etmez. Diýip Härizow aýtdy. Sözümiziň ahirine ýatlasak, dünýä derejesinde ahal teke atlary boýunça iş alyp barýan esasy edaralaryň biri Orsiýetiň atçylyk boýunça ilmi barlyk instituty soňky 30 ýylyň dowamında Türkmenistanda tohum arasalygy ilmi barlyklar esasında tasdiklanan ahal teke atlarynyň sanynyň 96,8% derejesininden 11% çenli adalandygyny aýdýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk